Çekik çekip Lebabyma Gün bilen suw salamlaşýan o müşkündeki Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoyu aslında daha önce çekmiştik biz ihtiyarla. O videolar gitti hepsi bilgisayarda. Bu yeniden çekelim dedik. Bu videoda biz Çercev şivesi hakkında konuşacağız. Yani Türkmenistan'da Lebap vilayetinin Çercev, Lebap vilayetinde Çercev'de şehir var. Yeni adıyla Türkmenabat. Eski daha meşhur adı Çercev. Onun şivesi hakkında konuşacağız. Onun için de ihtiyar kardeşimi çağırdım. O da Çercev'den. Ve bu videoda biz Türkmence ve kendi ben kendi şivem bazen bazen de Harezm şivesinde konuş karışık konuşacağım. Yani daha iyi benzerlikler, farklılıklar anlaşılması için bunu önceden söyleyeyim. Bundan sonra artık Türkmence konuşacağım. Hadi başlıyoruz. Ihtiyar ýene bir gezek hoş geldiň. Öňem düşüripdik video. Isleseň özüň barada bir aýdyp ber, özüňi tanyşdyr. Salam hemme hemmesine. Men meniň adym Yhtyýar. Men öz şiwemde aýdyp berjek özümi, özüm barada. Bolýar. Aha, soň men Çarjowdan. Soňky ady, taze ady Türkmenabat. 26 ýaşymda okuw uniwersitete okap başlaminkäm Çarjowda ýaşadym. Soň bakalawr üçin Aşgabada geldim. Aşgabatda 5 ýyl okadym dany, soň hazir Hindistanda magistraturany okap ýörmen. Özümiň şu dilim barada, şu şiwemiz barada aýdamda, meniň nenem tarapam, dedem tarapam Çarjowda doglan, e, şo ýanda ýaşapdylar. Şonuň üçin edil şu Çarjowyň, ýagny meniň gep bildiren dilimde we şoňa meňzeş şonuň üýtgeşik sözlerini aýdaman. Şonuň üçin käbirleri belki Aýdyp biler, ýok bizlerde ulanylmydy bu sözler ýa-da bizler başgaça aýdamyz deseler bolup biler. Men özümiň bileduran we gepleşip gepleşeduran sözlerimi aýdaman. Şonuň üçin saňa hem sag bol şu köp köp çagyranyň üçin. Dogry sen Çärjew siziň şiwä ýakyn şiweler nirelerde gepleşilýär, gürlenýär? Çarjowyň şiwesine ýakyn şu Fara Çarjowdan Çarjowyň daş töweregi Serdarabat etraby kolhozlary, obalary bar. Şo ýanda hemmesi diýen tek geplidi bizerçe. Mysal üçin Wasmoý mart, soň Halturin, Lenin kolhoz, şu daş töwereginde bir topar obalar bar, şolaryň hemmesi geplidi. Soň ondan daşyna çyksaň Ta şu Farap Farapdan geçip şu Özbekistanyň granisasyna çenli gepirdiler bizlerçe. A bir ýanarak uje günortaya gitseň, uje bir ýanda birazjyk başgaçarak gepirdiler. A Daşoguz tarap gitseň uje Daşoguza ýetminkä bizlerçe gepirdiler. Unça tapawudy ýok, tolka uje köpräk gitseň, uje başgaça üýtgidi. Gazojak? Gazojak uje bizlerçe emes. U başgaçarak, Daşoguza ýakyn. Horezm, Horezmçä ýakynmy siziň şiwe? Horezmçä ýakyn oba birazjyk. Horezmliler bilen gepleşsek, Sizleriňki özbekçe diýdi. Indi özbekçe ýakyn diýdi. A bizler Horezmliler Horezmlilere sizleriňki özbekçe ýakyn diýmiz. Sen Horezmçe doly düşünýäňmi? Indi bizlerde Çarjowda hem bar Horezmçe gepildirenler. Ürgenç. Ýok, mysal üçin bir ýerde bir ýerde Horezmçe aýdym eşden wagtyň bir ýerde biri gep geplän wagty eşdýän, düşünýäňmi arkaýyn? Polny düşünmen, toka düşünemen. 100% bolmasa hem düşünemen. Näçe prosent? Aý bir 80% zat düşünemen. Bolýa onda şu deňeşdirmeleri başlaly biz türkmençe, türkçe, özbekçe, horezmçe we çärjew şiwesini hemmesini meňzeşliklerini, tapawutlaryny hakynda. Indi salam salam hemme ýerde salam. Hawa. Nähili, nähilisiň, nähili gowumyň? Türkçesi nasylsy, nasylsyňyz? Sizde nähili bolýar? Bizlerde kanday sen diýmiz. Kanday sen, ýagşymy sen? Şunuşda. Ululara? Kanday siz, ýagşymy siz? Şunuşda. Gowumyň? Men gowy. Ýagşymy sen? Men ýagşy. Ýagşymy sen? Muny ýa-da ýagşymy san? Ämi, amy? Ýagşymy sen? Ä. Ä. A diýip aýdýan barmy? Hawa, köp tapawudy ýok, tolka sen diýmiz. Osnownoý sebäp, sebäbi sen sen diýmiz-de, san emez, şonuň üçin sen goşamyz. Ýa dogry. O taýda ýagşy a y harp bar, şo taýdaky ä harpam Horezmçide a bolup gitýär. Ýagşymy san, ýagşy man diýip aýdylýar. No, aslynda men sen diýilýär. Ýöne şo ýagşy bilen goşulyp aýdylan wagtda üýtgäp gitýär şo. Bizlerde tapawudy ýok. Şu ikisi hem aýdylardy. Diliň kanda öwrülse şonda. Sen näçe Sen näçe ýaşyňda? Men 25 ýaşymda. Sen neçe ýaşyňda? Men 25 ýaşymda, ile 26 ýaşymda. Ýa-da hem näçe ýatda bolsa siz neçe ýaşyňyzda? Mhm. Näçe niçe? Neçe. Neçe. Mhm. İkiçi. İkiçi. E, Harizmçe meňzeýän. Harizmde niçe. I, niçe. Ýok, bizlerden neçe. E. e. Neçe. Harizmde de bardyr aýdyp aýtýan. Harizmiň içinde de özünde her hili şiwe bar. E, sen nireli? Sen nirden? Sen nereli? Sen nerden? Ýa-da siz nereli, siz nerden? Hmm. Köplük bolsa sizler nerden? Sizler. Ee, sylap hormat bilen aýtsaň ee, sag bol. Sag bol, sag bol. Rahmet barmy? Ha, spasibo manydamy? Hawa. Hawa, bar, rahmet. Köplenç rahmet. Näme edýärsiň, näme edip ýörsüň? Nime edip ýörepsen? Ýa-da hem nimşede otupsan? Eger hazır bir bir zatlar edip oturan bolsa, hazyrky wagtda. Onda nime edip oturupsan? Eger işiňi zadyňy sorajak bolsaň, onda nime edesiz, nime bilen meşgullanasys? Näme etýän Horezmde niş etip ýürüpsen? Ýani ne iş etip ýürüpsen onuň goşulyp aýdylanda niş etip ýürüpsen? Niş edip ýürüpsen? Bizlerde hem niş edip. Sizde näme nime? Bizde hawa bizlerde nime. Nime? Şu Horezmde iň üýtgeşik şu. Nowu, nowu diýýärler. No. Başga ýerde eşitmedim men şony. No, Hawa, men hem iş etip ýörüpsen. Horezm şiwesinde eşitdim bunu. Ha. Niş etip ýörüpsen, no iş etip ýörüpsen. Hawa, hawa. Hawa ýa-da hem haý. Mysal üçin düşündiňmi zat diýip bir zatlar aýtsalar, onda hawa düşündim. Ýa-da bir iş buýursalar, bar şuny et dese, haý. Bir iş buýursalar? Mysal üçin bir iş buýursalar, bar şuny edip gel, ýa bar muny edip gel, haý diýse. Düşündim diýen tek-de. Ha. Bolýa, bor ýaly. Bolýanyň ornuna haý. Haý ulanamyz bizler. Mhm. Türkçedeki Tamam ýaly. Tamam. Örän gowy, örän gowy. Çok iyi türkçede. Ýahşy bizerde tolka. Ýahşy. Eger çirisçur örän gowy. Onda ýaman ýahşy. Ha, ýaman ýahşy. Ýaman Dym ýokmy? Dym. Ha? Dym ýahşy ýokmy? Dym. Ýok, men eşitmedim dym ýahşy. Horezmçede bar dym. Türkmençäniň hem käbir Daşoguzdaky şiwelerinde bar dym. Dym, dym gowy, dym ýaman. Bar eken, ýok eken, bar eken, ýok eken, ha? Bar eken, ýok eken. Nähili, nädip? Kanday? Kanday bizerde. Nädip, nähili ikisi hem bir many. Kanday. Kim kim? Kim kim? Haýsy? Kaýsy? Ha, kaýsy. Kaýsy. Özbekçede-de kaýsy, Horezmde-de kaýsy. Soňra, soň. Soňra, soň, soň. Soňra ýok bizlerde. Keýin? Soňrak, soňrak bar bizlerde, soňrak. Ha, soňrak o başga. Keýin barmy? Keýin babalar ulanat da bar. Garrylar ulanat. Gar garrylar ulanýar. Ha. E, ine. Ine. E, mene mene barmy? Mene. Mene bar owa. Ha, mene ine mene ikisi birmi? Mysal üçin Ine şu bakal gök reňk diýeli. Mhm. Menä şu bakalyň içinde de indi görkezen şo bir zat mı Arasynda bir azrak tapawut bar. Azrak tapawut bar ola. Biraz menä как будто bir prezentasiýa edip oturan tek. A ine bir görkezen tek. Bir şunuň tekrar. Dogry. Beýle, şeýle, eýle. Beýle, şunaka. Beýle bilen şeýle ikisi bir zada. Bunaka ýokmy? Munaka. Şunaka, bunaka bar owa. Şunaka, bunaka, munaka bar owa. Bunaka. Hem zat bar sizde. Munday şunday. Hawa. Unday. Hawa. Mysal üçin munday dejek bolsaň, munday ýazma. Mysal üçin ýalňyş ýazyp otan bolsaň, munday ýazylmydy, başgaça ýaz. Munaka munaka etme. Aý, ikisi hem bir zatmy diýmek? Munaka bilen munday. O ýakyn, ýaman ýakyn. Hawa, ikisem bir zat. Pikirimçe. Munuň ýaly, şunuň ýaly, onuň ýaly. Munday, şunday ýaly ýok bizlerde. Munday tek tek bar. Tek bar. Şunuňky tek, munuňky tek. Hawa, tek, şu ýaly tek olanlar. Bärde, şu ýerde, ol ýerde. Börde, şörde, u ýerde. Bäri, aňry. Böre, öre. Hemme, hemme, hemmesi. Hemme, hemmesi. E harpy ä-ýe öwrüldi. Hiç, her, olaram üýtgemeýär. Hiç, her ýok üýtgemeýär. Her. Hany. Kany. Kany. K. Özbekçede-de kany, horezmçede-de kany. Üçin. Üçin, üçün, üçün. Üçün. Hawa, üçün. Şudan soň ü, hä? Hawa. Horezmde-de şo, üçün. Indi bir bir zat barlap görjek. Bu zat biraz ara kesme edeli. Men häzir diňe horezmçe geplejek, sen düşünermikan? Aha. Ha, başlaýan. Indi mundan soň Horezmçe söyleyeyim. Harazmça sen düşünesenmi, düşünmeysenmi barlap göremiz. Harazmça hakkında aýtyp bersem, Harazm Harazmça söyledi onlar, gepledi onlar. Türkmenistanda Daşoguz Daşoguz welaýatynda bir 50 prosenti gepledi. Hem sizler taraflardan bar. Bar. Özbekistanda Harazm welaýatynda Harazmça söylediler. Hem Karakalpakistan taraflarından Dörtgöl bir iki yerler bar. Harazmça gepledi onlar. Soň Kazagystanly Şimkent diýen ýeri ogşydy. Türkistan, Türkistan welaýatynyň Şimkent taraplerde Karabulak diýen ýerler, ýene bir iki ýer bar, ýadymda ýok. Şu ýerlerem Harazmça dym ogşydy gepleýişleri. Indi men Harazm hakynda wideo koýbadym, gördüňmi, görmediňmi bilinmän. Şunda köpüsi ýazyp aýtdy, men geplep oturan wagtym, ýazgan wagtym kommentariýalarda ýazypdylar. Harazmda geplemek dep aýtylmydy, söylemek diýdiler dep. Onu menem bilemen. Men Daşoguzda Harazmça geplidi onlar, geplemek dep aýtady. Söylemek diýen ýok bize tarapda. Lekin Harazm Özbekistan tarapda Söylemek, geplemek. Geplemek az, söylemek köp olarda. E, ulardan e, Özbek Özbekçeni edebi dili tesiri bar, bizlerde Türkmençeni tesiri bar desen hem bolady, lekin Türkmençe, Harazmçe yakın bolany üçin, ikisem Oğuz dili bolany üçin tesir etse de etmese de dım bildirmeydi o. Lekin mysal üçin bizlerde bir iki söz bar. Hara bize Daşoguz tarapdakiler tapawut diýdi, üýtgeşik diýdi. Men şuny aýtsam Özbegistan harazmlary düşünmedi. Ularda ýok. Ulardan bizlerde ýok näle bar? Ya bize zat diýmiz. Ularda zat diýen az ogşydy, barmy bilinme. Ular närse diýdi. Hmm. Bizlerde närse dep aýtgan bir 10 prosentdir, kan 90 prosent. Belki. Ee, soň tap, tapawut az. Fark az bizlerden. Öz, e, Özbekistan bilen Daşoguz Harazmlar arasynda. Indi şu aýtgan zatlaryň hemmesine düşündiňmi? Şu aýdan zatlaryň 99 prosentine düşündim desem bolady. Ikite söz üýtgeşik gördüm. Haýsy söz? Söylemek eşitmeýändim Türkmenistanda barlygyny. Ýok, Türkmenistanda ýok. Ýok ha. Awa. Türkçe birazjyk bilenim üçin düşündim oňa. Söylemek. Onda eşitmändim öň. Soň Söylemek Özbekistan tarapda bar, bize tarapda geplemek. Hawa, geplemek. Indi şular bu, munuň, muňa, muny, munda, mundan. Bu, muňa, mundan, bundan. Munuň, munuň. Munuň, bunuň üýtgemidi. Şol, şol. Hmm. Horezmçede nime? Horezmde şu, ýakyn. Munuň, e, bu, e, munuň, muňa, muny, munda, mundan. Indi men, sen, ol, biz, siz, olar. Men, sen, siz, bizer, siler, ular. E, ol? U. U. U adam, u e, ýagny u oglan. Ýagny men, e, sen, e, sylag bolanda siz, u, e, bizer, siler, ular. Dogrumy? Hawa, hawa. Indi Horezm, Horezmçe meňzeýär. Men, sen, u, u diýenem bar, vu diýenem bar, W meňzeş aýdýanam bar. Men, sen, u, bize, sile, ula. Ýöne Horezmçede, Horezmçede sondaky r harp düşüp galýar. Bize, sile. Sizde düşýärmi? Ýok, ýok, bizlerde aýdylady. Bizler, sizler hökman aýdylady. Ha, e, bizler diýen wagtyň l harp düşüp galýar sizde. Bizler däl-de bizler, ha? Bizler. Horezmde hem l düşýär, hem r düşýär. Bizler diýe bize siler diýen wagtam z harp bilen r harp düşüp galýar. Hawa, bizlerde tolko z düşýär. Siler. Yani biz bizler, sizler diýip aýdýan ýok Horezmde. Ha, bizlerde o Saýat Sakar tarapda aýdylady. Ne Ärsarlar aýtýar, bizler, sizler diýip. Bizler, bizler. O, indi men okuwçy, sen okuwçy, ol okuwçy, biz okuwçy, siz okuwçy, olar okuwçylar. Men okuwçy, sen okuwçy, u okuwçy, sizler okuwçylar, bizler okuwçy, soň ular okuwçylar. Ular. Bizler okuwçymyz bolmaýarmy? Ýok, bizler okuwçy. Bizler okuwçymyz. Ha, bolmady. Horezm Horezmde men okuwçy, sen men okuwçyman, sen okuwçysan. Bu okuwçy, biz okuwçymyz, sizler okuwçysyla, ular okuwçylar. Har hemmesinde goşulma bar. Men okuwçy däl, sen okuwçy däl. Men okuwçy emes, Sen okuwçy emes. Emes, emes goşulýar. Hawa, emes goşulýar. Aha. Horezmde-de şoň ýaly. Ýöne azrak üýtgeşiräk, men okuwçy emesmen, sen okuwçy emessen. Hmm. Horezmde. Men okuwçy emes diýsemem bolýar. Ýöne köplenç men okuwçy emesmen. Bu özbekçä ýakyn. Hmm. Men okuwçydym, sen okuwçydyň, ol okuwçydy. Men okuwçytdym, sen okuwçytdyň. Ular okuwçytdylar, u okuwçytdy. Mhm. Bizler okuwçytdyk. Bu indi öýüm öýüm çagam, öýüm çagaň öýi çagasy öýümiz şoň ýaly zatlar türkmençe meňzeýärmi? Öý. Yani men Öýe şo bir zat, öý şo bir zat. Çaga üýtgidi, beçe. Bizler beçe diýmiz çagaya. Beçe. Awa. Bala Bala köp ulanylmady, tolka bar. Yani. Hı O nakyllarda, zatlarda ulanylmasa. Beçe onda sizde o ta, ta, täjiklerden geçdimka? Mümkin. Özi parsça söz. Hmm. Mysal üçin öýe öýe bar ýa-da öýe ýani a e goşulmasy bar. Özbekçede mysal üçin üýge bar ýa g goşulmasy bar. Şoňa goşulma barmy sizde ýa-da öýe barmy? Öýe bar. Öýe bar. Ha. Ýani g g goşulmasy ýok. Ha, ýok. Çerçew şiwesi Oguz oguzlara ýakyn. Özbekçede, gazak, gyrgyzlarda şo goşulma bar, üýge, öýge. Maşyna gemin. Kitaby türkmençe kitaby al. Özbekçe kitapny al. Şo barmy sizde n? Ýok, bizlerde kitaby al. Ha. Kitaby al. Dogry. Öý, e, üý, üýni diýýär özbekçe, üýni. Öýi. Bizlerde öýi. Ha, ýok. Bu Horezmde, Horezmde iki, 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 e, iki hili eşitdim men. Şu, mysal üçin, kitaby al diýenem bar, kitapny al diýenem bar. Hmm. Bizler tarapda ýaşy duran Horezmçe gepli duranlar şunuňky aýdar, bizleriňki de aýdar. Hmm. Şo Bizde seniň Daşoguz, Daşoguzda da Daşoguzda iki, ikisini aýtýanam bar. Kitaby al, kitapny al diýenem bar. Hmm. Mysal üçin, özümi diýen wagtyň özbekçe özümni. Hawa. Horezmde özümi e, özümni diýenem bar. Üýtgeýär. Sizde özümi, ha? Özümi. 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 Mhm.